Esselamu aleyküm, hormatly ildeşler, doğum qarnaşlar, basarlar, tanışmışlar, çıkarlar, dayılar, yegerler, grupadaşlar, kursaşlar, bilokan, dostlarım. Hemmenize yatını salamet diyen, şiyetip gelen 2023 yıl miladi yılı hemmenize tüysürükten kutlayan, hemmenize can sağlık ve işinize isillik arzu etken, isillik arzu etmek bilen, yaşayışta durmuşta her yıl yadaylar olup bilir. Özbekistan diyalak durmuşun açısı olsa siçsen var. Asırlardan asıra gelir, yıllardan yıla gelir, nesillerden nesile gelir. Şu Özbekistan diyalak, şunun için adamlar birek hemişe kadarlı olmalı, silahlı olmalı, hormat koymalı, ulu yerine, küçük yerine hormat koymasın. Hiç yılı bizim kadı kanunumuzda, dinimizde, medeniyetimizde hiç yılı denilmeyer. O bize nesile geliyor. Şunun için hormat koymalı oluyoruz. Hükmen ulu yerine yaklaşılmayarak küçük yerine. Hasan milli devletimize, bizim milli devletimiz Türkmenistan atavatarımız, yıka devlet dünya boyunca Özbekistan diyalak meniyirde o zaman milli Türkmenistan atavatarının milli bayrağını özümünü götüren, saklayan, ondan türlü tarihi yağdaylar var, başımızdan geçen türlü yağdaylar bilen. Bunun tanıştıranlar var asırlardan gelince, asırlar boyunca, yıllar boyunca türlü yağdaylar vardır, türlü görüşler vardır, türlü gençlikler vardır. Onun şol gençlikler hiç Türkmenin ya başka halkın başına gelmesin, gençlikler olmasın. Hemişe men parakatçılığı, asıldaçılığı, ilme, günüme, doğum anlaşılma, hasarlama bütün dünya şunu yana sürüyen, imamda da şunu yalak, Facebook'lamda da şunu yalak, YouTube'lamda da şunu yalak, Instagram'da da şunu yalak, başka ilönen gurunda şuran da şunu yalak. Hasan parakatçılığı, asıldaçılık olsa, devlet yavaş-yavaştan yaptıkça eser. Elbette bizim atavatarımız, milli atavatarımız parakatçılığı, asıldaçılığı ilgine yetiriyor, şomulene öz halkını, öz ilini, öz devletini bütün dünya tanıtıyor. Ama biz beğeniyoruz, kuvvanıyoruz. Biz taşıyurtta yaşapıyoruz. Öz yurtumuzdan, atavatarımızdan, doğum anlaşımızdan ayrılabilmemiz. Hemmemiz doğan, karnaş, vasar, biri kadirli. O toprak, atavatan toprağı, yine vatanın toprağı, yenilemiz, atalarımız bu tarzda duru yağdayda görüşüptürler, can attırlar, can veriptürler. Şu topraklarda mazarlarını yerleptirler. Her kim öz bir toprağı var, öz bir şunu diyanak. Toprak her zaten ediz, vatan, şunun için vatanı enerji dünyaylar, ene olsa, ece olsa, akıydın verip, öz imanı, öz içmeni, öz giymeni, öz olan şunu giydiriyor, öz olan şunu idiriyor, içiriyor. Vatanım şunu yani, vatanın toprağında yaşapıyorsunuz, arası havasını demeliyorsunuz, parakatçılıkta, asılçılıkta yaşapıyorsunuz, birin toyuna varıyorsunuz, yasına varıyorsunuz, sadakasına varıyorsunuz, doğrumununa varıyorsunuz. Bunların avraları kulluktan geliyor, vatan kulluğundan, vatan kulluğundan çık oluyor. Şuna sadaka veriliyor, toy veriliyor, şunu bire görünüyorsunuz. Orada bayramlarına, kurbanlık bayramlarına bire görünüyorsunuz. O has kavga. Bulmasam şunu yani bire silemalı, hormat koymalı. O da hükmen toyda görünmesen de hükmen yasa görünüyor. Adam bir gövnü var. Her kim kapsında olayanlar toyam yasam şunu yani. Madem atavatanımızda, ilimizde, günümüzde doğum anlaştığımızdan arasında mıdan toy olsun, bayramçılık olsun, asıldaçılık olsun, biz şu an kuvanaylı, büyüsünaylı, ilimizde, günümüzde parakatçılık, asıldaçılık dileyelim. Atavatan, il gün doğum anlaşmasarlar, Türkmen sehran, Türkçe yavaş-yavaştan ösyer ve öserem. O birden biz Avrupa'ya ya da Amerika yurtları ya da Kavri yurtları da bir ösen yurt tekniki yağdaydan amr verdik demetmelerde yurt birden ösmeyer, yavaş-yavaştan ösyer. Ona özümüzü görüyorsunuz, Arap yurtları durdurlu caylar hatta kuruluptur.
ana dobeyi tut ya başka yurtları ya başka kadı kavrular ve ayrıtin ola da doğru bir caylardan avdalıktan amverden neme üstülle emma kıynasa medeni tarihten rol ösürmenler şol önkü yağdayda saklaptırlar. Ama mesela için aysak gelinlileri kemsiliyer, gelinlileri maşe sürme kadağın ediliyer, gelinlileri yılın öz yağdayını ösüyle oyunca yağlıklı ya yağlıklı gelmek ruhsat verilmeyer. Onun için böyle görüyorsun İran'ın içine yağdayları nemli bol otur. Men hazır dine bir tadil kuttayınıydım. Yani o siyasetin içlerine girmeniydim. Ekonomi yağdaydan, medeni yağdaydan, siyasi yağdaydan, cemiyet yağdaydan. Adamların özüşü, cemiyetin köpeşelatları, o zatları giyip oturmayını. Bir tadille adam her hili bir yağdayları boluyor. Bolurum inşallah bir para kaçırıkta, asıldışıkta özünü görüp oturuşunu diyalak. Milli Atavatan'ın arkasında komşu yurtta bir nehirli oturuşu ettiler, onu Özbekistan'a yan oturuşu ettiler. Komşu yurtlar bilen Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Türkiye başka yurtlarda koşuştular. Ol hasım kavzat, ol birek arasında yankı ekonomi, medeni, siyasi aratmış olsa, doğruluk, dostluk aratmış olsa, birek barışleş olsa, devletlerin arasında has kavzat, alparya siyasetini atavatan, ilgun devlet yolbaşçıları has kuvanyan, bisonyan, özüm sizin ayrı bilemek, size kuvanan biz size kime kuvanaylı, yeke vatanımızı ve ata vatan ilgun doğan varına şu asarlam hemen şütadi yerleştirler. Ola durlu yağdaylarda, durlu yurtlarda, hedeki yağdayda o kapıyorlar, iş yapıyorlar, kazancı tıpıyorlar, yine tatına koymağa tıpıyorlar, cahil sanını tıpıyorlar, maşine tıpıyorlar, toy tıpıyorlar, has kavdar. Madem atavatan ilgun doğanlarına şu asarlamız, madem şimdi yani parçacıkta asılda ilgunumuz yaşasın, madem kavniyette böyle in daşalı yurtlarda men görýän häzir Instagramda durly yurtlaryň Türkmenistan atavatanymyň ilçhaneleri var, konsullary var, biz konsul gelýäs. Olar bar has gowanýan, olar bilen özüňiz ara gatnaşykda bolmaly, barşgeç bolmaly, şo näil bildirişler bar, näil kada kanunlar bar, kada kanunlara görä biz boýnamaly, hormat goýmaly. Ol kada kalulurum halkın peydasında, iyiliğin peydasında, ol sen düşmançılık bilen, ya içgaralık bilen, ya da demi başka fikirle bilen, zaten fikirin ülke bilen, ol amala aşmıyor. Elbette bir doğruluk bilen, doğrusluk bilen, doğru yollar bilen, niyetlen, arzu bilen amala aşıyor. Ölümün görü oturuşunu diyorlar. Türkmenistan Milli Atavatan'ın alparyan içki ve siyasetem şonu yali. Parakaçılıkta aşağı yurtlarından ara katnaştı olmak, yani bellek geçişmeyerek asudaçılığın arkasında ekonomi yağdayı, siyasi yağdayı, medeni yağdayı, başka yağdaylardan ara katnaştı olmayarak. Şurada da sebep var Türkmenistan Milli Atavatan'ın devleti ösmeğine, o devletin ösmeğine de halka peydası yeter, hiç ziyan yok, o halk için, ilginin için edilyenler, hiç kimi arkasına bu bölüm bağışları da arkasına öz gitmiyor. Her kimi ildeşini, vatandaşını, kavgorya siliyen rayetlerini ayrıtin hürmet koyar, onun has kavzat. Kabir studentlere ya da şevütte okap verirleri, işlep verirleri ayçak diyecek kurulma, tadilin kavadını ödümü görürsünüz, durur yadeleri biz başımızdan geçirdik ve geçiriyesem o geçirersem gelecekte yani koronavirüs oldu, COVID-19 oldu, durlu şartlar atıldı, devletin karşısına, siyasetine, özlerine ziyan getirge, siyasi görüş, başka tüyüklü, yani ben ait geçişmeyenlik siyasetin içine girecek olanma, siyasetin içine girmenin olsa da, ya ekonomi ya da başka fikirleri aitmen olsa da ben orada teyyar, ama ben 43 yıl tecrübem var, 40 yıl ayrıçılık, onun uçuyorlar İran'a, revolüsyonerlerine, onun öncüde önkü dövrünlerden kitaplarına koyduk, nehirli önkü dövründekiyle görüştüler ve başka yurtlarda nehirli görüştüler, nehirli yadıyla vartırlar. Şunun için biz bir tecrübemizden ulansak, peydalansak, devlete peydalı, iyiliğine peydalı has kavgalar. Ben özüm kapma karşı, düşmançılık
düşmançılıklı ya iç kararlılık ya başka fikirler etmek ya bilim süremek ol değil. Her daim okumak gerek, bilmek gerek, tecrübe kazanmak gerek. Şunun için biz yaşlılarımızdan, savatlı adamımızdan, ilmi bilme adamlardan biz pende almalı, sapak almalı, öğrenmeli, yani bilimli ilmi süremeller. Şunun için devletin alparyan siyaseti vardır. İçki ve dışkı siyaseti görmeli nehirliyada da konstitusiyamızda nehirliyada o aymen daşa yurda çıktım ya daşa yurda okapyen ya iştapyen yurt nehir olsun ya ilun nehir olsun falan filmzani pertislik keplere kurumlara kulak kavartıp vermeler. Olur da badır pek yürekli, pek niyetli ama käbir pek niyetli bilen pek yürekli adamlardan şoňam däme şolardan öz behbitleri için peýdalanýarlar. Ama yaman siz habardar bolmaly. O öýünler siň ýaşaýyşyňyz bilen, durmuşyňyz bilen, maşgalaňyz bilen, öýüňiz bilen oýnatýar. Öz göçüňiz ýaly dur ýollar bar. Daşyurda okuymak üçin hem, işlemek üçin hem şu daşyurdun ilçihanalaryna, konsulsiýasiýalaryna ya wekillerine ya da bir güýçli firmalar vardır, durly ýagdaýlar vardır. Olar ýüzdesin has bolar. Sebäbi men aýtan sebäbim käbir juristler ya lawyerlar ya kanun nimeti hukuk goraýjylar olaryň içinde bar. Gawlarym bar, erweklerim bar, habardar bolun, goluňyzy kesirmän giýjek bolýan, alanma, puluňyzy ýitirmän. İyiliğin için her hil ýagdaý bolup bilýär. Şoň üçin ýaman diýsem habardar bolun, peýdalanyň şuň ýaly ýagdaýdan. Küçülükmen ozar tanışlaryň biri men green card tuttum diye Amerika var yani şeyle deyip benim kutladım. Beğendim ki yürekten Amerika'ya gittiğim green card olunyan öğrenin şu tadı nehir ýagdaý, sisteme nehir ýagdaý, bank ýagdaý, işlemek ýagdaý, okuw ýagdaý, yaşamak ýagdaý, boşluğum ya da nime okuymak için ya dur ýagdaýlar, şoň ýagdaýlaryny öğrenim. Ýöne gittim Türkmenden aýtýarlar, gittim eşek bolmasın. O tarzda nehir ýagdaýlar bar. Şol ýanky aň düşünjäp ösürmek üçin, okuwun bilim ösürmek üçin käleri görwetini dur ýagdaýlarda bar, okap ýörler. Men diňi Amerika giýjekkä, Germaniýa we Şwesiýa we Kanada we başga ýurtlar bar. Indi döwletiň öz tarapyndan hem iý berilýän adamlar bar. O da has bolýar. Okudylýar, ilmanýar, bilinmenýär. Türkiye ya da komşu ýurtlaryň dogry ilim bilim bardyr. Weli o taýda bir derejelerde dädir. Siz häzir şu ýagdaýda, şu porsatda her kili ýagdaýda şu ýaşyňyzda ulanyň, öwreniň, bilim alyň, okan, işlän bir dogry emede sizden hem nesli öňýär. Sizden oglan şok bolýar, sizden de akçawlyk bolýar, ýaşaşda durmuşda emek üçin ýagdaý bolmaýar. Sebäbi indi biz öz gelenimizi indiki yaşlara vermeli, indiki nesillere vermeli. Şu indiki nesillere yaşaşta durmuşta bulaşmar ýalap, durul ýagdaýda da gaýlanmar ýalap, neşematadan, araktan ya psikolojikler ya cinayete çekilmek ya sawaslyga barmak şu zatlaryň nime etmeli, öwüne geçmeli bolýar. O öwüne geçmek üçin özüňize bagly, özüňiz enaçaňyz näme terbiýe berýär, şolary öwreniň. Enata ogulgy bolandan soň özüňiz bilýänsiňiz. Diňe ogulgyň akyna ulut adat etýändir. Öz iýmani, öz içmän şolary iýdirip, içirip, şolary okuw etjek bolup, şolary öýletjek bolup, işletjek bolup, gawy maşgalada gelecekde bir durmuşa jemgyýeti bir peýdaly ýagdaýda oglany şonu ýetişdirip, şeýdip kemaly ýetirip, adat etýändir. Şeýdibem dämi ýaşy ulaşýandyr. Biz ene ataň gadaryny hasam kakamyzyň, atamyzyň, dädemizin gadyrlaryny bilýän, ejemizin gadyrlaryny bilýän, doň anlaşylan, hosarlan, özünden ýaş uly bolsun, ýaş kiçik bolsun, olaryň gadyryny bilýän, birek-birekde ýaşaýyşda, durmuşda tile hormat bilen ýaşaýlar. Şondan gowzat ýokdur. Umuman ýetip gelýän 2023-nji ýyl miladi hasab boýunça bir hicri şemsiýem aýratyn o musulmanlarynky ya käbir ýurtlarynky, Arap ýurtlarynky, Iranlarynky olan aýratyn onuň üstüne geç oturmaýly. Sizin wagtyňyzy alyp şoýa ýetip gelýän täziriňizde tüýsürekden gutlaýan idim. Hemen de çansal arzuwa deýin idim.
inşallah arzularınız olsa, niyetleriniz olsa inşallah kemale yeter. Yaxşı niyet yarım devlettir. Elbette Allah'ın anamın kulağını kesip verenin ya da daimi öldürmüşün şahsi behbizin çıkılgah birinin ya her şey sortlarının da Allah Teala'nın özü nisip ettirmeyecek o da nisip olayan nedir? Şunu bir koyun. Ya da bir kâr yağdırlar ve zatlar ve kârlerin kakıları ya eceleri yarıksız oluyor kâr yağdırlar oluyor. Şunun hazım orası beter hormat koymalı oluyor. Näme üçin ýüzüň o ýaragsız adam ennäme ýabyr agyrýan adam ınçyk bolýar. Nervsine degen, nerwe degen basym näme üçin sebäbi öz alan terbiýesini sizde şu terbiýeni öwretjek bolýar. Emma biziň alan terbiýemiz öňkü nesliniň alan terbiýesi ýa indiki aljap nesliniň terbiýesi o başga türlü. Sebäbi häzir kompýuterler çykdy. Häzir dur ýagdaýlar çykdy. Häzir köp daktada adamlar kompýuterden öwrenip oturýarlar. YouTube'dan öğrenip oturuyorlar. Instagram'dan öğrenip oturuyorlar. Mesela için enişte tutmak ya da harbi şirinmek ya da bir yurda gitmek. Oturan yerinden online internete giriyenlerden giriyen bildiğin alıyor oturan yerinde. Ya oturan yerinde pulun hesabı, bankına pul geçiren hesabından pul alıyor. Çok olanlardan teknoloji ansatlaştı. Bu ansatlaştı. Teknoloji ösüyor. İnansağım, yani ösmüyor. Köne pikirdäkli ösmeýär. Onundan nähile aýtjak bolýan dilme gelýär bolýar, o dillerde ulanmajak bolýan. Şol köne pikirde ýa-da däme başga bir nime de bar, arna siňmejek o döwürde ýaşamda da 16-15-nji asyrda däde, häzir 20-nji asyrda ýaşapýar. Şonun üçin biz häzir asır bilen bolmaly, asır bilen bolýar. Mesal üçin maşyn sürmek, öwrenmek, kompýuter öwrenmek, ýa-da poza öwrenmek, dil öwrenmek, durly dilleri adam bar her şey bolup bilýär. Biz hiç etmeýärdik İranda ýaşap ýokap, İrana rewlesiýa bolar, ýurut ardarşy bolar, başga ýagdaý bolar, ýagdaýlar bir ýagdaýa düşer, ekonomiýadan pes düşer, ýa-da biz ýurdumy mejburlukdan terk ederiz. Ya da şunyal depten bir Kanada devletinde yaşarsak hiç ile oyumuzda fikrimizde yoktu, hatta adını hem eşitmekti. Yani akbar her şey soğuk biliyor. Adam dünya gelenden dünyada ötkençe dolu yağdaylar adamın başından geçiyor. Ona etkiyen zadım özüm kavuşuyan nesiniz, bilen nesiniz. Ben özüm Türkmenistan'da yaşap yokken yaşlılarla oturuş yaptım. Yaşlıyanım o vakitlerine 60 yaşlarındaki adamlar häzir bolsa 80-85 ýaşyndaky adamlar boldy, käleri bolsa dünyasını çalışdylar. Gurunda şolanda şo döwürdeklerde gurun etýärdiler. Kolhoz döreşi, serpaz döreşi, döräni, ikinji jahan uruşyň bolan döwürni, rewlesiýa bolan döwürni, İrana giden döwürleri, Awganistana geçipdiler, Türkmen dogallamaz, İrana geçipdiler. O döwür hakynda gurun etýärdiler. Aslında orada tecrübeli adamlar, olar yok bolsa da şol hakynda üniversitede ýa-da oturmadyk bolsa da onuň da tecrübesi bar. Çünki ýanky kişiler adamdan başyny her türlü ýagdaý bolup geçip bilýär. Özüňiz görüp oturýanlar. Häzirki nimede käbir döwletler nähili bolup geçip bilýär. Mesela için Ukraina, Orsiýetde ýa-da Awganistana, Irakda, Siriýede ýa Yemen'de ýa Sudan'da käbir ýurtlarda nähili ýagdaýlar bolupdy. Onun üçin nähili ýagdaýlar bolupdy. Men taryhyny içine de girdim, okuýdum o ýagdaýlarda. O mesela için Mısır'da bolan ýagdaýlar, başga ýurtlarda taryhy ýa-da şol yer üçin ýa ýüzüň baýlygy üçin şol ýaly bir-biriniň janyny oklap beripdirler. Häzir hem şu döwür gaýtalanýar, ýa-da tehnika ösensen durly tehnikadan ulanýar. O zatlar üçin men sizin keleňiz agyrda oturmaýyn. Ýa-da aýtjak bolýanda maglumatyňyz bolsa köpräk bolsa has bolar diýjek bolýan. Hatta maglumatyňyz o tejribeňiz bolsa, savadyňyz, ilmiňiz, bilimiňiz, düşünjeňiz bolsa taryhy, dilden, edebiýatdan, sungatdan, başga ýagdaýlardan hükmän adama gerekdir. Ilim, bilim, hükmän gerek. Şoň üçin eneň ataňyza diýsem hormat goýun. Eneňiz ataňyz, kakaňyz siz başardygyndan okutjak bolýar, başardygyndan adam sany okutjak bolýar, ýagdaý boýunça. Elbette ýagdaý bolmasa näme etjekda? Sizem şo öde olanşaňyz ýa-da bolsa näme bolmasyn, okusy, ilimsi, bilimsi bolmasyn ýekden olar okutjak bolýarmyz.
kıyınçılıkta yaşamasın deyip. Şoň üçin aladylar hemme üçin nesile edilýär. Umuman täze ýetip gelýän ýylyňyz düşünli ýyl bolsun, ýeňil ýyl bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun, öýlenjekler bardyr, durmuşa çykjaklar bardyr, okullyga gitjekler bardyr, kullukdan geljekler bardyr. Hyzmat särbazy dilini, türkmen täze türkmen dilini eskerçilige gitjek, eskerçilikden geljek, şoň ýaly ýagdaýlar bardyr. Türlü planlaryňyz bardyr, yer aljak, jaý saljak planlaryňyz bardyr. Hemmesini Allah Taala size nesip etsin. Nesip ettirsin. Şoň üçin bizden ýaşy niyetde bolaylyň, ýaşy arzuda bolaylyň, birek-bire sylalyň, birek-bire kömek edýäliň. Käbir köpçüligiň içine suruy akyksy bolmaz diýär. Şoň üçin her hilesi bar. Şoň üçin bir de aksak ýolları bolmaly, ogry ýa psikolojik ýa cinayet ýa başga iş etýänlere olardan taşrak durmaly. Ondan hem oturjak turjak ýerini bilip goýmaly, gatnaşan adam bilip gatnaşmaly, kimin oturşýan, kimen turşýan. Näme esasyna gelecek şoň ýaly. Bir de aýratçylyk ýylyň günden doganyň garnaşynyň köp tejribe edinip öwretdi, we öwretýär. Durmuş. Umuman şonuň ýaly men tüýs ýürekden soň hemmäňize ýetip gelýän 2023-nji ýyl, täze ýyly, miladi ýyly gutlaýan, haýsy ýurtda ýaşap beremmeseňiz, haýsy günjekde ýaşap beremmeseňiz, okap beremmeseňiz, işläp beremmeseňiz, başga ýerde bolsaňyz, hemmäňize tüýs ýürekden gutlap, iň gawy arzulary ýaşaşda durmuşda arzu etýär. Hemmäňize can saglyk, ýurt paragatçylyk, hiç açan ýaşaşy durmuşy gaty tutmaň, kyn tutmaň, ýaşaşyň durmuşyň pes derejesi bardyr, ýokary derejesi bardyr. Adam bir başyny bir agyr ýagdaýa gelse şonu agyr tutmaň. Her türlü bolup bilýär, ýene pikirime gelýän zatda sil gelip bilýär, ýer sirap bilýär, eneňe taň ýok bolup bilýär, ýa-da şoňa miňdeş ýene bir zatlar bolup bilýär durmuş. Ýene biziň türkmenimiz birek-bire bitip bagly. Yani oturyň weli pikirime gelýär. Hatta diýen şu mazarçylyga baranda, diýen şu mazarçylykda kakatece ýerleşen bolsa, şo ünlük oğluny şonu ýaşamy doganyny zatlaryny, şoň gaplaryny ýerleşdirjek bolýarly. Görýärmi? Şunu ýaly biz türkmenler birek-birege bagly. Dini ýurtlar şunu ýaly birek-birege bagly. Asiýa ýmýane diýerler, nemede Asyýada şonu ýaly. Dirka ölen adada şu birek-biregiň gaplaryny ýerleşdirjek bolýarly. Men orada zatlar gözüm bilen gördüm. Şonuň üçin käbir ýagdaýda bir maşgalan bir agzasy ýok bolasa, bir zat bolasa, şoň üçin beter gynanýarlar. Gynanmaň, sebäbi gynansaňyz o da pahyram arkan ýatyp bilmeýär. Iň gowsy aýat okumak, tawhid etmek, bilen zat aýat tawhidyny dogalaň okumak. Şonu delsin etmek, şondan oglat ýokdur. Onuň özüňizi näme etmeli? İşe, derde, gawlatlara güýmenmeli bolýar. Özüň hiç için ağlamaň, neşimatda bilen ýa arak bilen ýa başga zat bilen özüň ýüregiňi köşüşjek bolup. Ýok. O sen organizmde tersine. Sebäbi organizm onu öwrenişde soňdan aýryp bilmeýär. Özüň jemgyýetde ýaşaşy durmuşdy, özüň zahyryny kitýär. Görýärmi? Türlü ýagdaýlar, ýa Germanam şoň ýaly. Men neşimatda däde, atýan Germanlar on hemik ýagdaýlar. Ama bir ýeriňe pedas bolsa, bir ýeriňe ziýany bar. Onuň üçin uzatyrda öwrenişdirmeli. Näme etmeli bolýar? Gedelen jetmeli bolýar, tapwy ýugunmaly bolýar. Onuň birini gurunda şöremek bolýar, bir işlerde güýmenmeli bolýar, daşalyk şoň ýaly. Adam özüň güýmek gezmeli. Şo pikir näme? Pikirini o ýonky pahyry bolanna çekmer ýaly. Sen deme ola hakna pikirde otursan, aýdyp otursan, alada dursan, özüň gitdiňçe emet ýanyrsyň. Keselliýändirsiň. Gördüm de durdur ýagdaýda Nurdadan Pahyr ýadyma düşdi. Nurdadan Pahyr Nurhmat Aşakpur Pahyr bolanyň soň tamara geljem, men soň ýaşaşdan bir kel geçmedim ýa näme şu dowrakda o da ýedinden gitdi. Näme üçin? Kepteriň görýäňiz ýa kepter bilýäňiz bir ganaty ýokasy nähili bolýar. Maşgalada da şoň ýaly. Bir aýalyň adamsy ýok bolsa, ýa-da aýaly ýok bolsa, bir ganaty ýok ýalak bolýar. Şoda şu ýaşaşdan şu basýa ýaşaş durmuşlar, onu ýaly. Şoň üçin özüňizi ýokary derejede tutun. Ýokary bilen özüňizi mertebäni hiç için kemsitmeň. Men öde elbetde pikirlerimde şahsy pikirleme ikän size
bu pikirler bilen aralaşýan bazı aralaşmaýan öz şahsy pikirlerimiz sebäbi ýaşaş durmuşy başga türlük ýapyklçyň başga türlük men gollan ýa-da men tanqidlan ýa-da şonu ýaly döwletem şonu ýaly ýa döwleti gollap ýa tanqidlemek hajaty ýok. Döwletin öz alyp barýan prosesi bar, alyp barýan ýoly bar, öz döwrü bar, öz plany bar. Şu plany göre alyp barýar. Siz hem şonu ýalap bolun. Ýaşaşyňyzda durmuşyňyzda. Umuman aýsan aýda oturmaly diýsen diýip oturmaly. Men köp wagt bäri YouTube'a çıkamak, çıkış edemek, bir işget gelen täzirlidim, siz bilen pikirlerimiz bilen böleşen idim. Käbir dogan ganaşy hasarlar, aýtdy pikirlerim bilen tanış bolsak gawy boljak. Şuňa ýaly, käbir ýagdaý birinden sorak berýär, soraklaryna jogap berýär. Elbetde men başarsam jemgyýete iýiligini başadan peýda etjek, hiçleri ýaly etjekkä. Men hiç ýaşaşda durmuşymda öz şahsy behbizim üçin hereket etmedik adam. Şoň üçin watanymy, türkmen sehramy, türkmen sanaty watanymy mecburiýetde terk etmeli bolduk. İşte terk edilmişdi ýaşap ýöňi ýaşap ýösip döwletinde hiç şarta atyp ýa-da dämi tanqidlap ýa boş gepler aýdyp ýa boş oglanlar nemetipden orada goşuşup oturmak, bu goşuşmadan orada maň goşuşup bilen akla näme üçin ise men dogry aýtýan ýüzüne aýtýan. Gary bolsa da ak bolsa da. O çok zaten yok sen tanqidle ondan bir başlasan bir cemiyete yaşap ýören ýerinde ýa ýurdunda ýa Türkiýede bolsun ýa Ortaýatda bolsun başlasan ýandaky ýoldaşlyk peýda getir, iş tapyp ber. İş koymagat nähili bolýar, nähili neme bolýar. Mesel üçin cemiyetler we adam hukugyny goraýan. Mesel üçin Gyzlar Ýarym Jemgyýeti, neme Birleşen Halklar Guramasy ýa başga guramalar bar. Ittihadiýe Awrupa diýip, Ýewropa Birleşigi, OBS diýilýär. Käbirler onu adi okup ýölle ABS diýip. Şoň ýaly ýagdaýda durulma dogry ýagdaýda. Men gowsy hälim aýtyp geçdim, okuyjak boldum. Almaljak bolan, bilmaljak bolan. Jemgyýete iniňiz ataňyza, ýurduňyza, ata watana iýlegine dogan ganaş peýda getirjek bolan. Bir ýalançy dünýädir, boş dünýädir. Şoň üçin fany dünýä diýilýär. Oňa girsen, mahtumlar atamyzyň goşgularyna girsen badyr. Fany dünýä diýip. Umuman sizin wagtyňyzy almaýyn. Hemmäniň janyň sag bolsun, hiç gelen täzeliň gutly bolsun, ýaşlaryň uzak bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Men siz bilen utak bersen hoşlaşýan, inki ýaxşy gawy arzular bilen. Häzirçe hoş, sag bolun. İşiniz ýerdiňiz bolsa, gurnuňyz bolsa, açyk ona Instagramda Tuwok Kılıç, latince ýazylýar. C'de CH soňy 123 ola Instagramda imamda da bilýäňiz 1-416 901 95 73. O meň telefonum. Onu bilýäňiz, men YouTube'da men görüp oturýaňyz, habarlaşyp bolun. Käler ýöne boş kepler ýa-da wagtyň aljak bolýar, ýa-da bir boluksyz atlar näme men oda halama özüňiz bilen kynmorýanmasaň, begenýänmasaň men aýyrmaly bolýan. Imodan ýa Instagramdan durdur ýagdaýlar. Eger şolda açanna bolsa, waskony kamerany onu bolsun, durýaryny onu bolsun, kehmi gurnuny bolsa, açyk başysyna men tejribelerimi siz bilen bölüşär. Tawat ýok. Bir tawatamyzy, ilgimizi, dogan ganaşymyzy, bek serdarymyzy gollýas, gowanýas, sebäbi gollasak, gowansak, büýütsak, şonu oturys. Düşmançylyk bilen, boş kepler bilen içecek. Onu özüňiz tejribe edensiňiz, bir maşgaranyň gözüňi tutup görün. Bir ýurda amalda dursun. Ya bir öýowan gözüňi tutup görün, bir şäher gözüňi tutup görün. Şonu başlasan medeni tarapdan ösüjek bolmaly, ekonomi tarapdan ösüjek bolmaly, fikir tarapdan ösüjek bolmaly. O boş kepler gatlan kep gurun peýdasy ýok. Elinden gelmeýän gatlar, boş kepler gatlar aýdyp da bunun peýdasy ýok. Umuman kepe uzaldyp oturmaýyn, hemmäňize islik arzu etýän. Hoş, sag bolun.